haya etdim. Bir gün İmam Malik Hazretleri mescitte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem barada gurrun berýärdi. Ol wagt edip bolup kürsüden düşenni taliplerine şeýle diýär: "Ogullarym, meni möý çakdy." Talipleri hayran galyp, "Tagsirim, durkuňyzy hiç hili üýtgetmediňiz. Bize aňşyrmandyrsam?" diýerler. Şonna İmam Malik Hazretleri olara kürsüde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem barada gurrun edilýäkä, oňaýsyz hereket etmekden haya etdim diýip jogap berýär. Olar Peygamberimize nähili hormat goýmalydygyny şeýdip görkezmedik bolsalardy, biz muny bilmezdik. Hawwa Arabistan ýaly jowdaly, çöllük sebitde zeheri güýçli mörmöjekleriň çakyp ölümüň bäri ýanyna gelen pursatyňda da durkuň hiç hile bozmadan oňa sallallahu aleyhi ve selleme bolan edep hormaty saklamak diňe Peygamberimize bolan gyzgyn söýgüniň netijesi bolup biler.